Dessini, Albert de Fourjois ve Georges Torgo hödürleyerler. Asterix'in 12 Edirmenligi adlı filmi. Композитори Жерар Франи, operatörleri Henri Drouin ve Roi Truif. Bizim dövrümüzden önkü dövrün 50-nji ýyllarynda Perengstan, ýagny härki fransuzlar ýurdy. Bu ýerde parahatlyk hem de asudalyk höküm sürýärdi. Diňe kuşlaryň saýraýan sesleri, hanadyryň makaly biraz tagapyl edin. Duruň diýensize. Men bizim dövrümüzden önkü dövrün 50-nji ýyllarına diýdim ahyrin. Hawa şeýle ýagşy, gat howy. Men minnetdar. Hawa bizim dövrümüzden önkü dövrün 50-nji ýyllaryna ählip Perengstan gur tokoýluk bilen örtülendi. Bu ýerde de parahatlyk bilen asudalyk höküm sürýärdi. Julius Caesar ençeme gazyply seweşler edenden soň ahyr Perengstanyň basyp aldy. Bu ýurtda da öz agylyk edýän beýik imperiýasyna gulluk etdirmeklik dowam edildi. Hawa bütün Perengstan häzirki fransuzlar ýurdu Reýmiller tarapyndan boyun egdirildi. Ýöne muny dol suratda ykrar etmek bolmaýady. Sebäbi Fremorko diýilen ýerdäki bir oba basyp alçylara garşy durmagy dowam edýärdi. Bu küçüjük oba Reýmiller tarapyndan gabalypdy. Bu obaň gaýdusy adamlary olaň atlaryny sanap bermek gerekmi? Ol adamlaryň atlaryny heniz bilmeýänler ellerini galdyrsynlar. Inni düşnükli. Men düşündüm. Bolýa. Men häzir size gurrun beren. Bolýa, men olar bilen sizi tanıştyraýyn. Bu bir Ullukan kulbe. Bu obamyzyň serkerdetiniň kulbesi. Muny ajaýyp statist ýaşaýar. Edidim, haýyş edýän. Bu galkany men ýanym bilen götermeli. Men serkerde ahyrin. Men dukallara aylanmaly. Sen onsoň göteräý. Gelýänçem bolsa sen öý içeriğiniň için ýygnaşdyr. Ýogsam ýaban doňduň sürönüne dönüpdir. İkiňiz bolun haly gitdik. Bu obanyň şahyry hemde bagışdy Kakafonis. Adamlar oň zehininiň mydama gadyryny bilip baran oklar. Öz duýgusyny sypaý hemde saýhal edýän wagtlaram bolýar. Bu gelýän küçüjüň ady Dogmatix. Ol doga tumar bilen iş tarşýa, ödüm daş taşıyançy. Obelix'in bolsa oňa dosty. Dogmatix berikkel. Men sen nähil gowurýan. Asterix, men oňa daş tapmaly öredýän. Ol men işime uly kömek berip biljek. Näme diýsene dostum, bu iti men o diýen bildirek harap edemek. Ýöne bu ullukan daşlar şardan bu haýwan ören ejid geldi diýjek bolýan. Sen nähil pikir edýän? Yankı asıllı gürleyen hutbilin ovamının in gayratlı qorogçudy meşhur Asterix'tir. Ady dünya ýaran Asterix'in baştan geçirenleri var da kitaplar äkli kitap tukanlarına vardır. Ençeme dillere tercüme edilipdir. Salute, guten tag, hello, salam, onichava, laucha, poralika, pomyanish, zdraste. Bu küçücük oba, kuwatly Rim döwletiniň garşysyna nädip durdyka diýen sorag ýüze çykmagy mümkin. Muňa bolsa Gastoplsyň taýýarlan jadyl melhem sebäp boldy. Bu jadyl melhemden içen adam görülüp eşdilmek derejede güýçlenip, kuwatlanyp bilýärdi. Ol hakykatdan hem şeýledi.
yok Abelisk. Melkeminni mıdama nirde gelip börtüňüm sana täsir etýär rahmetin. Sebäp sen kiçijik wagtyň şol melkem taýýarlanýan tagamyň içine gaçypdyň. Şondan märem melkem güýji sana täsir etip gelýär. Oho, Rimliler bayarlı. Sentrion yine çolsogum netije bolmaz. Perengillerin bizi nädiýänliklerini özüňiz gördüňiz rahmetin. Bular perengiller adamda däl ödýän. Mümkin, ýöne Sezar bize ören pulta buyruk berdi rahmetin. Belkem bu gedek biziň işimiz şowuna düşer. Olar maňa goşun gullugynyň hataryny ýadyldylar. Tüýs erkek kişiler şey diýenler diýerler. Bu gedegem öňküleri ýalyraga bolly diýen şeýle dämi terkerde. Owa, hut şeýle öňküleri ýaly bolly. Men bir şorta söz bilýän eşitdiň gelýärmi? Wah, boljak şudur. Eger Juli Sezar perengillerden üstün çykmaly diýip dap dursa, onu dilimizem, özümizem ýitirim bolup gideriz. Bu perengiller adam däl, terkerde. Sen düşün, olar adam däl. Hova, doğru aýdýaňyz. Eger olar adat adam bolsalar, kuwatlar Rim goşunyna garşylyk görkezmelär ahyrin. Men aýtdym ahyrin, olar Hudaý bolaýmasyn. Hudaý ýeňjek bolmak atla boljak zat däl. Men Rime gidip Sezar'a biz Hudaýyň garşysyna gidýär. Olar Hudaý diýip aýdaryn. Inni şu yaramaz pereng obatynyň Hudaýyň mekany bolupdyr da diýmek. Sezar her hili gurrun bolsa da biz bir dada boyun almaly bolýar. Ýagny pereng obatynyň bir gysym ýaşaýjylar biziň uly goşunymyzyň garşysyna görüşip bilýär. Mümkinçe bu ýagdaýyň anygyna ýetmek gerek. Eger Hudaýlar biziň garşymyza çykýan bolsa, bizi o ýere barmalylar. Men dogry pikir ýöretip hakykatyň üstüne açmakçy bolýan. Şeýlelikde men şeýle netije geldim. Ýagny Hudaýyň garşysyna gitmeklik düýbünden boljak zat däl. Gelin bu ýagdaýyň amatly tarapyna gödaýlaryň. Belki de biziň teweşýänlerimiz ýarym Hudaýdyrlar. Eger şeýle bolaýanda da biziň ýagdaýymyz diýtek yaramaz. Herkulesy mysal alyp görelim. Şeýlelikde Herkulesyň garşysyna durup biljek barmy? Herkules, olar Hudaýlar ýa-da ýarym Hudaýlar diýýärdiňiz. Men bolsa Sezar, men siziň gözüňizde görkezlerin, size korkak diýerler. Olar samsyklar ölmejek janlar däldirler. Olar ölüme ören yakındır. Brut bıçak oynamaň betetsene, ahirin sen birinin gözüne alarsın. Yoksa da Sezar, siz perengillen Hudaý dälligini ýöneköý bir adamdyklaryny nädip tuýt etdilersiň. İlk bilen men olaň ýanyna ilçi bolup bararyn. Soňra bolsa olara Hudaýyň synyglaryny bererin. Egerde olar olaň hötdetinden gelip bilse, men olara boyun egerin. Egerde olar adaty bir adam bolup çyksalar, onu Sezaryň gahargalygyna duçar bolurlar. Teweş Hudaýynyň kasam edýän, men fida edýän, olar öýrenimlerini ýol barsa ýal bolup tamamlar. Hanynny bolsa men paýtunlam taýynlaň, men gidýän. Eýdim gapgakly Allah. Men paýtunum jan penalam taýyn bolsun teredip bilmedim. Ol kimke? Juli Sezar geldi. Ol sizi görmekçi bolýar. Juli Sezar, hut şo Juli Sezarmy? Howa hut şeýle şoň özi. Ey Hudaý, aýygymy süpürýär bir zat beriň. Hani köwüş nirede? Hemmeleri habar et. Asterix, kalkançylar nire ýok bolupdyrlar. Howa men baryan, men size baryan diýdim ahyrin. Olary maňa ber, maňa beriňe, maňa ber diýýän. Asterix rahatlan, goý ilki olar bilen terkerde gürleşdin. Esselamu aleyküm oban terkerdeti. Wa aleyküm esselam Sezar. Siz bu taýda näme işleýäňiz? Men bu ýere teklip bilen geldim. Siziň maňa boyun egmezligiňiz men Abraýyma reper ýetirýär. Rimde men üstümden gülüp başladylar. Rimiň giden leşkeri bir kiçijik obanyň hötdetinden gelip bilen ok diýýärler. Äýtiri tap bolun, anygyna ýetmek gerek. Bir näçeleri size Hudaý bolaýmasyn diýerler. Biz Hudaýmy? Diýmek biz Hudaýda. Hudaýlarmyşyňyz. Egerde siz dogurdanam Hudaý bolsaňyz, onu menem sizden ýeňilendiň boyun alaryn. Egerde siz Hudaý bolmasaňyz, onu siz maňa boyun egip, biziň kanunymyza boyun bolmaly bolsaňyz. Keň alaýmaly. Biz diýmek özümiziň Hudaýdygymyzy ýa-da dälligimizi subut etmeliler. Şeýlemi? Siz Herkules barada eşitipmediňiz. Herkules o et satyan gassapmy? Yok, Herkules Hudaý. Ol on köýdek edermenlik görkezip kıyın synaglardan geçen soň onu ýagny Hudaýyň sanyny goşupdyrlar. O nähili synaglar bolmaly, ha? Aýtsaňyz lan.
Ol äpet yolbarsı boğup öldürüpdir. Lerneyin köp kellel ajdar hatını öldürüpdir. Teriban yek kapanını oğtulapdır. Kümüş toynoklu keyga avlap bilipdir. Simfolun kuşlarını ok atıp bilipdir. Krik adatının değerli öküzünü eldek edipdir. Diyarog öldürüpdir. Amazon kan batvalıpdır. Avdey şahının atxanatını bir günne arasılap bilipdir. Aryon öldürüpdir. Gaspedin altın almasını uğurlaptır. Teseli adat ediptir. Yer onson birem edir şon yalette kuday boliyat mı? Yok edilbeyle del. Yönü olur yali edilmeliğin inni mevriti geçti. Men öz köşktarlan bilen sizin üçün has ütköşk finalar tayarladım. Ol finalın höttesinden dine kudaylar gelip biler. Finalın yekeci birisi bercay edilmen galaysa onu dol surutta mana tabayın morsunuz. Bizim üçün canımızdan kaygırmaz. Final üçün siz Rime varmalı olursunuz. Kaytilisi de kömek verir. On sonun bitireni işlerini de gödevçülük eder. Bu juda avraylı, ıhtıvarlı adamdır. Üreyen pek kıvınlığını tanır. Finallardan geçtiğiniz size alar veren olmaz. Eğer de siz şertin doğamına yeniş kalansanız, onunla men size boyun molyan. Yönü birce kimin koyduğunuz olun, onunla Rime bakna bolmalı olursunuz. Bolya biz düşünlük, kabul ediyet. Onunla hoş kalın kadırdanlar. Hay akmaklar, siz olon finalına ne beletmi? Bardigelli üstün çıkayanızda da tezdir bizi günümüze koyur ödeyeniz mi? Doğrudan bir neme kellemiz kızıp duruyor yani. Belki de sen Cadıl Melkem'in bize kömegi deger, he? Elbette, nesip bolsa on hüzürün görürüz. Yer bolya, bu jelagaylarda en akıllı adam sen Asterix, en güçlüsü bolsa sen Obelix. Şoň üçinem Rimillerden üstün çıkmaklığı biz size tavşırmak makul bildik. Ağzınızdan Huday işittin. Ine şu gapta Cadıl Melkemma, onu akıllı başlı yeterlik ulunun. Sizin tüy dadınıza yeteceğim ine şudur. Demek bir gidiyetse, hoş kalın gidiyet. Yoksa da hani bizim aydımçılarımız. Men olan seslerini eşitmek, olur neyim şu bizi yola falan oklar. Onna demek ilkinci sinaga başlayar sizin bilen. İdimi düşün makali? Iner hoguryanınız askest, ol yan yarıştan geldi. Ol ılgamak boyunca olimpiki çempiyoni. Ilgamakta o attanız ya, harasatlı yerlinem çalt kopya. Ol islenlik yere ılgap barıp bilye. Siz bolsa şonun öngürtmeli borsunuz. Sen bana göre çakkanırak, şoň üçinem oň bilen sen özüň yarışay. Bar. Biz size tokoyun çetinine garaşar. Pellihanam özünde boljaktyrys. Şoň üçinem siz şo ýere bararsynız. Yarşyň başlanýan ýerine barmaňyz haýyş edýän. Gum sagat bir mündü hasaplanmadyna uğrarsyňyz. Niçik dol? Sen doğrudanım olimpiki çempion mi? Gen alaymaly. Bizim obamızda turgünleşik işleri geçirilýär. Ýöne bizde Cadıl Melkem bolan üçin turgünleşige o diýen üns verilenok. Men aýdýanlarymy eşitýänmi? Men bu ýarşa o diýen üns veretim gelenok. Sebäbi bizim obamızda hemmämiz deňil gap bilýär. Soňra bolsa ýeňijiň biçe bilen taýlaýar. Men Melkem bolmanyda oňa dylgaýan, görýän weli sen birazrak dymmarak öýdýän. Ey, maňa garaşdana, sen nirede dap barýan? Men saňa diýän ahyry sen nirede dap barýan? Her niçem bolsa menem şu Cadıl Melkemiň kömegine bil baglamaly boljak öýdýän. Obaň ykbaly maňa baglaşyn. Oho, salam kardeş. Uğraşyňyza erwet bolmady, oňat boldy. Sen meni geň aldyrýan. Kardeş, ýoksa da men tokoyda biraz eglendim. Ine görýänmi? Kömelek baryn çöpledim. Saňa bu kömelekler ýaraýarmy? Ýoksa da men gül ýygmanym gowurýan. Kardeş, bu güller doğrudanım odan gerek, serir dahirin.
Sen alman gowuryan bolsaň, mundan uzak bolmadyk yerde ören oňat alma bar. Kim alır yaldat yok. Bu yarışdan soň on kaptanının teretsen hasam odun görünýär. İlkinji synagdan diýseň oňat geçdiňiz gatygowy. Aha, görün ahiri, bätleşik bolýar. Asterix, gerek maňa berip akary bolýar, ýöne oňatjak bol. Daşrajagyňjak bol. İkinci tynagym tamam boldy. Inniki tynag size näme silindrik bilen tutuşmaly bolsuňuz. Dünýäde henide çelli onu yıkan pelwan ýokdur. Häzir şüýerik silindrik nämes geler. Henid onu dünýäde basyp bilen adam ýok. Siz oňa şu ýerde garaşaýyň. El-Hiput bidirwedäniň ullugyny silindrik gaty uly adammyka? Meňem tüýs göhüm getirýän zat şulary ýaly menniň pelwan güreşde ýeňmekde. Näme diýsene, egerde biz oňa jadyl melkem hödüretsek niçik borka? Jenaplar, siziň haýsyňyz meň bilen ilkinji göreşmekçi, ýa-da men bir wada ikiňiz bilen bilet tutuşmalymy. Hany men ilki çykyp oň teppetine okaýyn, onsoň inniki synagy başlaberer. Ýöne tere tap bol, bu ýerde bir hile barýal bolup dur. On giyinişde näteňet, bu kiyişlik hep giyinişde däl. Diýmek şu temiz piýada men bilen ilki uğraşa çykmakçyda. Men temiz däl, bolýa çyklanıp çykaýyn ine şeýle, ana şeýle, şeý diýär, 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 ine şeý diýem ugradaýýar. Jenap, munyňyz göreşiň ütgeşik bir görünüş ekeni. Men hiniz beýle usul görmändim. Men uzak wagtlap Hytaýda tälim aldym. Synaşyp görmekçimisiňiz? Menmi? Howa görýämiň. Garşydasyň ýykmak üçin oň öz güýjün peýdalanmaly. Ol näçe kuwatly bollugyça şonça da onu ýeňmegen zat bolýar. Howa şeýle. Rahatlanın. Sen özün güýçli bolanyň üçin şeý diýýäň. Ýok, men garaçynım. Gel göreli. Ine men golumdan tutmaly. Ine ilki öňe, onsoň ýa. Dogry. Gaty gowy. Ýene. Howa şeýle, berekella, dogry. Ören gowy. Siz düşündiňiz öýdýän. Gaty gowy, dogumlyrak, çaltyrak, howa şeýle, berekella. Yok, men beýletjek. Men gowy göreşdim gerek. Sen guruň kiçem bolsa poladyň gaty berkekeni. Yer bolýar jenap. Inni kemel men yerde ýatyrkam siz pursatdan peýdalanyp men üstüme bökmelsiňiz. Ören oňat, howa şeýle. Tekin makaly, onsoň şeýle usuly ulanaýarsyňyz. Ören oňat, inni bolsa beýle kelimi, gaty gowy ören oňat. Inni nätmelerini öýdýäňiz? Inni ayaklar. Sag ayak bilen ören oňat, çep ayak bilen bu hasam oňat, gaty gowy. Ine gördüňizmi? Men gymyllabam bilemok, howa men gymyllabam bilemok.
Siz berekella, berekella, siz meni yengdiniz hormatly adam. Demek ilkinci sınavlardan geçtiniz. Hemmesi jaydar yerine yetirildi. Emma bularını entek hiç. Rimillerden üstün çıkardığını entek yol katı doktor. Heni de çelli bize o diyen karşılık görkülen olmandı. Yöne, her neçeyem olsa inlik sınavlardan geçmek için eşretler adatındaki köp bilmiş dinan bilen duşmalısınız. Bu yerde köl vardığını men bilmeyenlerin. Doğru yöne siz şu kölü aşıp geçmelisiniz. Bu sizin inlik sinanınız. Men size kenarda garaşarın cenaplar. Elbette siz mun höttesinden gelersiniz. Hanka kayık dur, baş üstüne yolunuz ak bolsun. Men üçün bucağa seni hiç tadan dälle. Bu kölün aşmak hiçle. Yok, men beýle pikir edemok. Munna bir hile var bolsa bilýärmi? Köl asuda, gaýgynda deşker yok ýaly. Onna näme inniki sina köşkde geçirilmeliler. Biz otayda biz näme işlemeli? Siz o yerde Müsür'ün beyik jadygoýy, irisin, elhenç gözlerine gönü seredip durmaly borsuňyz. Osiris'ten katam edýän, Epis'ten katam edýän, maňa bakın, men göreşlerimden gözleriňizi aýyrmaň. Osiris'ten hem Epis'ten katam edýän, häzir ikiňizden pişik öwürlersiňiz, huç şeýle de bolar. Osiris'ten şeýle de Epis'ten katam edýän, oňotça pişik, gel hani gel, inniki gelibersin makali. Osiris'ten hem de Epis'ten katam edýän, siz pişik öwürlersiňiz, pişik bolarsyňyz, gatgowy, dogry. İnniki geliverin. Osiris'ten hem de Epis'ten katam edýän, men göreşlerim içine gönü seret. Sen kuşşagal borsun, howa kuşşagal. Osiris'ten hem de Epis'ten katam edýän, bol hani kuşşaga dewril. Sen gördüňmi? Howa. Ol has pesay üçdi. Ýagyş ýagjagynyň alamaty bolaýmasa, inniki gelsin. Yer bu näme mollugy asyl şeýlemi? Howa inni hakydama geldi. Men öz bejer şutulum boýunça haýsy biriňi kabul etmeli. Özüm men ýanyma girmek üçin öňünden ýazylmalydyr. Hani senin şeýin makali bolýa. Bu ýerde oturuň makali. Niçik tayyarmy? Onu men başlayan. Osiris'ten hem de Epis'ten katam edýän, maňa seret, maňa. Siz nädip gözleriňizi beýlip bilýäňiz? Sen mol, ünsüňiz jemläň ahyrin. Osiris'ten hem de Epis'ten katam edýän, maňa seredin, men gözlerime seredin. Osiris'ten katam edýän, Epis'ten katam edýän, siz men näme urilmeli? Ýa onu doňuza,
Perenler yavan doňuly gatyk ogurýarlar. Hemmesin täzeden başlaýar. Asiristen hem de episten kasam edýän men gözlerime seret. Sen yavan doňuly borsun, howa yavan doňuly. İkiginden bir denerde aýry-aýrylykda gyryş bilýäňizmi? Sen bolun, gürlemäň. Men pikirim jemlemäge päsgil berýäňiz. Ýa-ni näme diýdim ha? Haýsy galym. Ha, yavan doňuly. Howa sen yavan doňuly borsun. Yavany doňuly. On gözlerinin kırığı deyten amatly, yatan yerine arkayn okap bilýändir. Lal bol, men ählisini täzeden başlayacak. Sen yavany doňuly, Osiristen, Opisten, Titeden, Naparisten katam edýän. Ey Hudaý, men diýenlerimi gaýtala. Men yavany doňuly. Howa sen yavan doňuly, ören dogry. Men yavany doňuly. Oyan kıyavan doňuzy köp gaýtalady bolin, meňe ýene-de işdäm açyldy. Ay how, onsaňam gün orta nahar wagtam boldy da, ýeri bolýada, siziň işiňiz şowna boldy. Inniki synaga geçýär. Ýagny siz bu synagda meşhur aşpez Manekenskin taýýarlan naharlarynyň hemmesini iň soňky bölegine çelli iýmel borsuňuz. Henide çelli oň pişiren naharlarynyň iýip aňyrtyna çykan adam ýok. Ýöne siz ol tagamlardan birjik zat galdyrman iýmelsiňiz. İşdäňiz açyk bolsun. Ahir gowja synaga da getdi. Cenaplar, size garaşýalar. Näme, onu doga barmy oka beriň. Men häziriň öňünde siziň e-mail zatlygy da bereýin. Bu näme? Bu men öz taýýarlan tagamym. Görnüşde gaty ütgeşikdir. Ýöne entek muňa at bolin da kamok. Men bişirýän tagamlamy iýýän wagtyňyz gulaňyz keselerim duýmarsyňyz. Ine bu bolsa Gaz eti gaty süýjüdir. Sebäbi oň ýagy köp. Gowurlan goýunlar naharlaryň teresi. Möjek ýal toplaýdym diýdirýär. Döwleriň ip eýgerjek keýgenegi 96 san ýumurtgadan ibarat. Gadim kılaryň usuly bilen bişirilen balyk. Ine şuňa naharlanmagyň ködürini görmek diýip aýdaýsyň. Men muny size döwret bilerdim. Däwmiş öňüňi dadyp görüň, agzyňda eräp barýar. Göletinden taýýarlanan buğlama, sygyr. Bu ören del nahar. Ütgeşik bir tagamdyr. Şalaryň şasynyň söýgül tagamdyr. Bu ajaýyp gara işbilleri bir görseňizläň. Görüň ahir her dänesi döwleriň gözüne çalym edýär. Gurbanyň gideýin düýe. Ine biziň düýämiz. Bu siziň juda gowunyňyzdan turar. İçinde aňry bär süýjü zatlar bilen dıkylyp doldurylyp pişirilen. Ine buna hara başlamadan öň bolsa, gaýmakly piletini ýip görüň. Ol naharlaň barjatyn lakluga taýdymy? Howa, ählijetin ýalmaýdy. Aşganamda inni ýeredat galmady. Ey Hudaý, men battym. Menin aşganam ýapaýmaly boldum. Yankı aşperin niragideni bilýänmämi? Meňe innini aňrymada at barıp başlady. O bolsa birik ýok bolup gitdi. What on earth is all this? Bu gıýkylygyňyz näme? What's up? Saňa näme bolup ýör? Bu işaret egin maşyň nämeň alamaty? Işaretdagy däldir. Men Rime hökümdar bolup hayran etmekçi bolýan. Rime diýäňmi? Howa hut şeýle. Yigitler ähli tinaglardan geçen matlary hemmemiz Rime tarap ýöneler.
Rime tarap diyen mi? Sen neme kaçanan bolsa bir vaqt Rim perengilen kor deyip kelläňe gelýärmi? Men göwnüm bolmasa sen henüz yumurtkadan çıkmadık çüýjeleri sanaýana men diýen. Sen dogrudanam şeýle pikir edýänmi? Hawa, hana kim meň öýlüğüňde dagan? Dogry baryňyzy gidin, adargy ýetmesin. Sen olun işi başa barmady diýämiň. Sezar'ın kuvatı çäksiz. Ol ağları wagtlar bilen dilluşykdy. Asterix bilen Obelix'in bolsa, nenensi belalara uçrandygyny dige Hudaýdan özü bilýär. Häzir bolsa siz Elhenç Näge hanyň gowagyna girmeli bolursyňyz. Mene düşünýän nälerin, o nähili Näge han? Men nä bilen, henide çelli o ýere giden adamlaryň ýzyna dolanyp gelene ýok. Ay bolýar-da, siz bilen tanışanma men ören şat. Gowagyň içe ýyl bolsa gerek. How many then? Olon sanlary näçe? 2 tane adam. Watch out there, get down! Seri tap bolun. Hey? Yere ýadynyň Asterix howa men bilýän. Goşlar Petraýew çäwilin bu ýagşy ýagjagynyň alamaty bolaýmasa, ýene ol hiçle. Häzirki zaman adamlar spaýçylygyn bilen ok bu gelşiklilik ahyryň. Eger olar bizi gorkulmakçy bolýan bolsalar, olar gatýalynşýarlar. Olar diňe bizi has aýgytlyk hereket etmek bize getirip bilerler. Ägä bolun. Dogrymy aýtsam, bu zatlar meň ýüregime düşüp başlady. Biz etli wagt bäri gowakda aýlanyp ýöz. Ýoksa da wagt diýende ýadyma düşdi. Häzir saat näçe bolduk-ha? Saat 12 töregi bolandyr. Bu ýene de sen ajyganyňdan habar berýärmi? Hawa ajygyrçy wagt bolmadymy näme? Men mydama saat 12-de ajygýanlaryn. Men şu wagt näme tapyp bilsemeyjek? Men bilesi geljiligim bağışla buri. Onsoň o ýanky näge han nähillekin? Over tagam lekin. Innem bolsa men suwsadym. Bolýa. Häzir size içeri ýazat bereýin. Eger walla bular geň alaýmaly adamlar. Olar adamlary dälir edýän ýerde bolurlar. Dälir edýän howa sizem şu ýere barmaly bolarsyňyz. Bu siziň innik synagyňyz bolar. A biz o dälir edýän ýerde näme işlemeli? Ütgeş getmeli zat ýok. Ýöne innik synagy geçmek üçin o ýere barar ýar ruhsat hatyn almaly bolursyňyz. Düşnükli, ütgeşik zat ýok. Bu bir öňden edilip gelinýän urda. Ören dogry, ýöne öňden märi öredilýän resmi nama işde. Size A38 nomerli ruhsat hatyn almak gerek. Bolýa Obelix gitdik.
What is it? Hava näme? Bize A38 nomerli ruhsat hatyny göçürmesi gerek boljak. Näme gemini hata baldyrjak bolýaňyzmy? Wagtyny şöýre bermelimi? Siz gemi durulgysynyň başlygyna ýutdun. Ýok, bize A38 nomerli ruhsat hatyny göçürmesini aljak bolýar. Port şäheriniň beýlekçetini nedir? Bize hiç hili port gerek gel. Bize A38 nomerli ruhsat hatyny göçürmesi gerek. Düşünýäňizmi? A38 nomerli ruhsat hatynyň näme beýle gygyrýaňyz? Maňa beýle gygyrmak gerek gel. Siz bir nomerli äpişgejige baryň. Çep tarapdaky koridoryň iň aňyrky taq tarapdaky gapysyndadyr. Düşünüklimi? Taq tarapdaky iň soňky gapy da diýmek. Howa taq tarapdaky iň soňky gapy. On the right. Ine de taq tarapdaky iň soňky gapy bolmaly. Men ýalňyş aýdym öýdýän. Garşymyzdaky gapyny marlap göreli. Bärde hiç hili gapy ýok. Hany gireli bakaly bärik. And who gave you permission? Bu yere girmäge size kim ıhtiýar berdi? Biz bir nomerli äpişgeci gözleýär. 6-njy gatda jaýyň plany bardyr. Yapyň apyny. Beýlede bir gödöklük boragşýa. Biz nirede taklandyk? These stairs are pretty. Batgançak yapgıt dälekeni. Ýene gideli. This one? Şu gatdamy? Ýok, bir de 4-nji gat däl, 6-njy gat gerek ahyrin. Ine de çyvgylaň yerleş düzgüni. Mene hiç tadı düşünýän nälerin. Ine bir nomerli äpişgejik 1-nji gatda eken. What is your business? Size näme gerek? Bize A38 nomerli ruhsat hatyny göçürmesi gerek. Size näme dogry salyk beripdirler? Siz 2-nji nomerli äpişgeye baryň. Inni kämi? Yok, innik äpişgejing nomer 8-dir. 2-nji nomerdäki ýadyma düşenok siz gullukçydan soraň. Go home! İkinci äpişgejik nirede? Men size port deňiniň gyrasynda diýip ol aýtdym ahyryny. Bize port gerek gel, bize jenaplar rahatlanyň. Biz bu ýerde işlemekçi bolýar. Sonra maňa ıhtiýar beriň. Siziň çözmeli meseleňiz näme? Jenap, mene düşünýänler, olaryň her bir zat diýär. Biz ikinji äpişgejik gözleýär. İkinji nomerli äpişgejik, ol äpişgejik nerede? Men onu iň soňky gedek jaýyň 3-nji gatyny göräýdim öýdýän. Jenaplar, bu koridoryň 6-njy gapy. Bary düşünüklimi? Ine görýäňizmi jenaplar? Gıýgyrşmagam gerek geleken hemme zat gulary gulluk bolly. Ahry urta paýdy goýdýan. Ýok, men anyň param okşulara. Ondan ol fin täzirinden mata satyn alypdyr. On otonuň içi ödýän yaramazam däl ekeni. O matany satyn alaýpmy? Sen näme on tanaň okmy? Omudam ärimin pul ýok diýip diýirem ber ahry. Şoň üçinem ol ähli işler öz öýüni öýredýär. Bağışlan. Görüň dokum, men işlähri. Näme-de taklandyk? Onuň äriniň puly ýok. Howa biçare Klavdi, o diýsen oňat köprü gurýar. Hanım, siz meni bağışlan. Bu döwrüň adamlarynyň gödöklügini size näme gerek, he? Maňa A38 nomerli ruhsat hat gerek. Gök kagy doldurdyňyzmy? Gök kagy ýok. Onda näme A38 nomerli ruhsat hatyn aljak bolýaňyz, he? Men o gök kagyny nereden almaly? Bir nomerli äpişgejikden alyň. Men o ýerde boldum. Gaty doguraýdan çoğurajan, o köprem ilkinji ýel turana ýykylypdyr. Ýykylaýypdyrmy? O gün orta naharyna gitdi. Siz 30 ýaşynça äpişgäniň öňüne baryp bilmedimiňiz? Gullukçyny stoluň başyna çagyryň. Siz indi meni ýerlizip başladyňyz. Ýok bolun diýýänmese ýok bolun. Şu kagy doldursaňyz lan şeýtdiňiz siz memiş kagy alarsyňyz. O ne hilimemiş kagy?
A38 ruhsat satın almak üçün gerek kağıt. B baskançak bilen ikinci gata kalın. Z koridordaki 10-kuncu epişkeciga varmalı. Size sar kağıt gerek. Şeyle gerek. E baskançak bilen 6-cı gata kalın. P koridor bilen 7-ci epişkeciga varmalı. Gök kağıt doldurun. P baskançak bilen 1-ci gata kalın. E koridor bilen 14-cü epişkeciga varmalı. Ondan sar kağıt alın. 56 V epişkeciga varın. Baskançak koridor çepe jayın katına. Ey befrinni. Calm down, Obelix. Rahatlan Obelix, rahatlan. Bolly, rahatlan, hani rahatlan. Asterix, biz bu yerden hiç vaktim çıkıp bilmeriz. Cadıl melkemen bize peyda vermedi. Bize aklımızdan nazı taşır. Ehli obadaşlarımızdan sezlere kul bolurlar. Yok beyle olmaz. Cadıl melkem peyda vermedi. Men onu düşünyen, yönemin ne etmeliğini bilyen. Biz onun öz yarak bilen özler bilen uruşmalı var. Is this where I... Bağışlan A39 ruhsat 60 yerden alın yami. Siz A38 demekçi olýaňyz mı? Yok, mana A39 üçün ruhsat hatı gerek. 65-nji nomerli täze buyrukda görkezme şeyli verilipdir. B65 täze buyruk. Şu yerde garaşyň. Sen B65 täze buyruk hakda eşitdiňmi? B65 täze buyruk. A39 ruhsat hatyna degişli bolmaly. Yok. Onu materiallar bölüminiň başlygy bilmeli bolar. Materiallar heniz gullukçylara paýlanan näler? Ol en baskançak bilen galanyňda 5-nji gatyň we koridoruna dämi? Yok, H baskançak bilen 2-nji gata galyň. En koridora barmaly. Şo ýerek gidelimi? Hawa, ýörüň. B65 buyruk mu? Demek A39 ruhsat hatı da. Yok, täze materialleri berýän merkez bize habar bermek ýatdan çykarmalymasyn. Olar 2-nji baskançak bilen 1-nji gata galyňda u koridorda bolsa gerek. Näme täze buyruk mu? Maňa aýtmandyrlar. Men häzir bileýin, materialleri berýän naçarlygyň orunmasarynyň ýanyna baryp göreýin. Ýoksa da onu ýeretek. Biz onun destini tapmaly bolarys. Why not? This is the ball. I'm not nothing with the ball. Calm down. Yuvaşrak, rahatlanın hani rahatlanın. Cenab, sizden haýyş edýän, häzir gysgalyşymma size näme gerek? Bize A38 nomerli ruhsat haty gerek. Bolýa, inni haýyş edýän gidin. Bu ýerde adamlar işlejek bolýarlar. Sana wa ýene bir gedek göz gezdireliň. Şu derýäň ýokursundan geçýän inçejik gödede ilmeýän köpürjükden ýürep geçmeli. Diýene ol gödede görnenok. Göde görünmeýän köpürden gowsy gelip biz jülgän özüne aşak düşäýeli. Han haýallyrap bir derýajygam görünýän ýaly. Şeýle welin ýöne olaýdýan derýajygyň içi krokodillan dostsoly. Özüm keramatly hadap edilýän krokodillar. Olary bir zaman Misiriň aýal paşasy Kleopatra Sezara sowgat beripmişin. Olar ören kan hor udur halar. Hawa men krokodillar halamak bir gedek pişirilenini ýyp gördüm. Eti duruşu bilen damar ekeni. Yer bolýada, şeýtmil wormka diýen. Sen gidýämiň? Seni öňe düş, men seni ýygyň bilen. Hany gitdi onu.
Sizin innik sinağınız şu dağın çür tepesine çıkıp, dağ kocasını tapmalı borsunuz. Herzat etmeli bolin yöne diren düğüne bir tıkılmalılar. Yer onsoň biz ol dağ kocasını näme etmeli borsa, dağ kocası size bir näçe kıyın sowal berer. Sizem oňa dogry we dürüst jogap bermeli borsunuz. Egerde ýalňyş bolsa, onu ölüme duçar edilersiňiz. Men diýjek bolýanym, näme üçin ol dağ kocasy öz sowallaryny bäri gelip sorap bilmeýär? Hany ýaltylyk etmäňde başlaberiň. There must be a marvelous view from up here. Şu yerden gödel yerlerim açılsan görünýändir. Hey, up Inne dırmaşıra yerim galmady ýaly. Diýmek biz onu çür depe çykypdyrys. Onda kocasda şu yerden uzak yerde bolmaly läl. Would you be the old man of the mountain? Ya şuli, siz dağ kocasqa dälsiňiz-de. Hawa dağ kocas menmirin. Yeri şor maňlay adamçyklar. Siz men näme sorajagym bilmäne geldiňizmi? Hudaýa şükür, edil gerekli dağıdırmaşaýyna kelimiz. Sen ýaşly näme soraň bolsa arkaýyn sora ber. Ey, durun akmaklar. Ey akmaklar, dogry jogap bermeseňiz, gönüşi uçutdan dowlakyň törüne düşýäňizden bir habaryňyz barmy? Beýdip bu taýlary çykanmada görä edil beýle bolup duras ýokla. Men başga-da möhüm işlemma. Sowalyň bolsa beri. Bolýa petgara. Bolýa samsyjaklar. Ýygyma düşüň onna. Deňde de bir gidip göreli. Bu ýer jany şypamyş diýerler. Hay honnan mersi pankelleler. Siz özük balyňyzyň keşligini bir bilýäňizmi? Ýöne boyun gaçyrmaga da sizde entek may bar pikirleniň. Ay bolýarlar, seni öz sowalyň bersene. Onda sizin haýsyňyzdan bolsa biriň şu 2-3 mek eşiklen haýsyzy Olympus, ýagny hudaýlar sodasy bilen ýuwlandygyny kesgitlemeli bolsaňyz. This one. Ine şu sebäbi bu eşikler goýaý pek ýumşak. Ödem ak. Hawa, sen bildiň elbetde. Bu geyimler has ýakymlyk hem has ýumşak. Hudaýlyň libaslarym ine şu Olympusda ýuwlýar. Oňa ýuwulsa geýmem ak, ellerem ýumşak bolýar. Ey hudaýlar, eşidýäňizmi? Bu adamzatlar hakyt dogry jogap bermek başardylar. Rome's over there. Rim hoýerden uzakda däl. Ýöne oňa göwerilmezden siz bir gejäni şäheriň daşyna çöl meýdanyna geçirmeli bolsaňyz. Şu meýdana dämi oňa pikir. Bu selpemekden soň men bir näme arap durnam. Ýatyp bir ukyň durlasam tüýt ýerine düşäjek. Yes. Hawa, ýöne men borjum size duýdurmak. Sizden öňkü bu meýdanyna gijesini ýatyp geçirmekçi bolan kişileň ählisi gorkudan ýaňa ýürekler ýarylyp ölüpdiler.
Bu yerin adyny da öten ruhlan meydan diýilýär. Belki de adı ödüne layık olsunlar. Yoksa da bu meydana nämeler bolýar ka? Mene bilemok. Dogrymy aýtsam men üçin tapawdam ýok. Bir yer tir gurut bolmalylar. Şoň üçinem ýatmaly, diňje almaly. Biziň ahyrky synagymyz Rime barmakdyr. Onu yatmaly, bolmasa mundan aňrygam gitmek bordy. Bu ýere merwet däl. Sen hakykatdan hem şeýledir öýdýäňmi? Giýjäň rahat bolsun Obelix. Good night. Giýjäň rahat bolsun Asterix. Get up. You are Turun hani yigitler, size garaşýarlar. But where are we? Ve biz nirede? Siz Rim'de, Hut Yuli Sezar'ın köşkünün yanına. Sezar size garaşya. Bu yerde bir ne doğruluk var ya da Rimliler ören çaltçağı kurmak urunturlar. Parkı näme? Yörün hani yörün. Yör esker, biri serkerdeğinin yanına kit. Dimek, So here you are. Demek ahiri siz Rime'de yetipsiniz o. Hubo Yuli, biz bu yere de yettik. Kaytitli sizin saparınızı bana tesvirledi. Doğru Sezar, bular hemmesi ýynydan geçmegi hem de ähli sowalara jogap bermek başardylar. Her gelegem üstünlük kazandylar. Hudaýlar pereňilleň tarapyndadygyna men gözüm ýetdi. Ýöne bu taýda senin ol üstünlükleriniň delalaty degmez. Siz Rim hökümdarynyň ygtyýarynasyňyz. Iň soňky synagyňyz bolsa, Rimiň serkinine geçirirler. O ýerde siz öz pereň obadaşlaryňyz bilen bilelikde öldürülersiňiz. Ne de biziň ählimiz. Rim diýilýänim şu jaga ýermey. Şunumy aýtsam meňe göwnüm ýetmedi. Size biraz saat jaga çalp bermeli wagtymyz gelip ýetdi. Ave Caesar! Yaşa Sezar, Karamayaklar sizin kabul etmeniz soraýar. Bular biziň dostlarymyz ahiri, ine olur. Görýärmiň hemmesi gelen ekeni, Dogmatix, gelberik. Yuwaş, yuwaş hani. Ey pereňiller, yuwaş bolun. Siz nirede diňizi bir bilýäňizmi berin? Lal bolun diýen. Men yuwaş bolun diýdim. Yuwaş, yuwaş. Siz ölüýünçäňiz uruşmaly borsuňyz. Oňa da men halkym tomaş eder. Hiç bir zat men ajaýyp ýeňşime päsli berip bilmez. Takçylar. Yana elitetse öğrenmeňiz şekeni. Ho öğrenmeňiz. İki teňe berseň ondan hemmesi teňki bar, hemmesi. Şeýle. Demek. Onna bu zatlar näme bolýy? Bu pelwandan bolmaly, bu bolsa seytanyň bolsa gerek. Oha, bu da goja felwi gojadan bolmaly. Ýoksa da ol o taýda näme işleýär? Ýok, o taýda näme işleýär? Bu bolsa ýolbarsyn bolmaly. Maňa ber, men sana ihlas bilen kömek edeýin. Ýoksa da siz hey kandidatda bolup mudyňyz? Kandidatda bolup mudyňyz? O ýerde ajaýyp çakyr bilen mürökhet edilýär. Tagam gowy edil aňryňa daş düşen ýaly bolaýar. Ýaňy Sezar geldi. Mereken köpdigini hemmeňiz ýuwaş bolun hani. Siz taýýarmy? Aglyňyzy açyň onna. O jadyl melkemi gödüňüne tutýar. Maňa bolsa onu içmek bolanok.
parked in front of the bar this evening. Hammamın karşısında duran tevoş arabasının hocayını, qora qoşunun arasına barın, xahiş ediyaz, siz hareket etmeye pätkil veriyaniz. Belki əhlida tayyardır, huva hükümdar Yuli Sezdir, hemmesi tayyar. İlki başta ol bağıtiyatan perengler inqan xorqalı yatırılen, yani ölüm meçelini urşayan pəhlivan bilen qarpışmalı vorlar. Sonra eğer olan bir dir qalaydı, huva men bir dir qalaydı diyen, şu dir qalanın üstüne yolbarsları, kaplanları, bağırları, ayları, hatta pilleri koy verir. Acayip tomoşa vor. Bring on the wild beast. Yırtıcı hayvanlar koy verin. Olur bütün sirki dağıladılar. Çağılar bizi maskar ettiler. Olur sirki dağıladılar. Olur ehli dadı dağıladılar. Eşitiyeniz mi ehli dadı? Stop that. Bet edin diyen size, bet edin. Perengler, siz men beren 10 kısan sinağımın hüttesinden gelmek başardınız. Sizin önünüzde koyun ehli kıyınçılıklarından geçip bildiniz. Demek sizin hudayları olmanıza mahmal. Şoň üçin hem sizin karşınızda görüşmenin peydası yok. Hakikattanam bizden üstün çıktınız. Men öz ıqbalmy bütün Rim'in ıqbalını sizin ıhtiyarınıza berýän. Great magnanimity. Perengler ulu geçirimlilik hem de rehimdarlık bilen Julius Caesar'ı hormatly dynjal şoğratdylar. Şäherin çetinäk jaýda ýaşamagy ıhtiyar berdiler. Innol hükümdar bolmagyň aladasyny etmediýäli boldy. Yuli, akşam naharyň taýýar boldy. What a reaction. Elidim Kleopatra, sen nahar ören tagamly bişirýän men mehribanım. Sizin dostumuz Kay Tidli haqdaýdamyzda bolsa, uzak ýyllaryň dowamyny we paly hyzmatlary bitirenligi sebäpli öz üçin iň gymmat syýlyk saýlap almagy özüne ıhtiyar berildi. Oh, it's lovely. Ören oňat. Yine de bir zat aýtmak gerek. Inni dünýä belli ýurtlaryň merkezi bolan uzakda kiçijik owajykda bolsa, dost ýarlar ýene de jem bolup, täzeden döreş bayramçylygyna başladylar. Biz hakykatdanam Rim'in hökümdary bolduk. Oglanlar dogry zady dogry diýmeli. Bu bir ýöne multfilm ahyrin, şoň üçin muny eden zadyň bolupdyr.